وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وبر مؤمن ارچün ve mümin xatın üçün doğru değildir vakti ki Allah tebarek ve taala oşan Resulü bir işe hükmetse şolar üçün öz işlerinde ihtiyarı bolmagy ve her kim Hudaýa we Hudaýyň Resulüne asi bolup aýdan etmese pes tahqiq şol aşkar gumralykdadyr. وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ أَمْسِكْ عَلَيْكَ زَوْجَكَ وَاتَّقِ اللَّهَ وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ مَا اللَّهُ مُبْدِيهِ وَتَخْشَى النَّاسَ وَاللَّهُ أَحَقُّ أَن تَخْشَاهُ فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِنْهَا وَطَرًا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. وياد et ey Muhammed aydan wagtyny ol bir adamga keşoňa Huda nygmat beripdi islamga tawfik bermek bilen we sen de şoňa nygmat beripdiň yaxşı terbiyet berip azad edip bu öýüňi ogul tutunup şoňa aýtdyň hatynyňy öýüňi sakla talak berme diýip hatynyňy talak bermekde Hudadan gork diýip we mahfi edip galbyňda saklaýan ol bir zatny ki Allah tebarek we taala şonu aşkar etjekdir. Bu adamlardan gorkýan we Huda laýykdyr öýünden gorkmaga. Pes wagty ki Zeyd öz hatynyndan hajatini bitirip tamam etdi. Şol hatyny saňa jüftlap berdik taki adamlara haraç bolmasyn öz tutunly oglanlarynyň hatynyny almakda wagty ki işlerini şolardan kämil edip bitirseler bu Hudaýyň hukmy hatmen bolýandyr. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. Peygamberga hiç bir harac we meşaqqat ýokdur. Ol bir zatda ki Hudaý şoň üçin mukarrar etipdi. Hudaýyň adeti şeýledir. Mundan ol bütün enbiyalara da ve Hudaýyň hukmy takdir edilen zatdyr. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. Ol enbiyalary ki Hudaýyň hukmyny öz ummatlaryna tebliğ ederdiler. O Hudaýdan gorkardylar we Hudadan gaýrydan gorkmaýarlar. O Hudaý kafidir, hesapkar bolup. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وحضرت Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sizlerden bolan er adamın atasy däldir. Walakin Allah tebarek ve taalaň iýveren rasulüdür we peýgamberlerini hatmetýän peýgamberdir. Ve Allah tebarek ve taala her bir zady bilýändir. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Ey müminler, Hudaýy köp ýad edin. وسبحوه بكرة وأصيلا. Bu ertir akşam şoňa tesbih aýdyn. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. Allah tebarek ve taaladır sizlere rahmet nazarını salıp enayet etdiyen o şoň feriştelerdir size dua edip sizin üçün istigfar aýtýan ta sizi cehaletin şirkin we nefakyň garanqylygyndan çykaryp ilmin tawhidin ihlasyn nuruny etmek üçün. Ve Allah tebarek ve taala müminlere nihayetde mehrabandır.